Türkmenistan'da geçen hepde daşary ýurtlardan getirilen raýatlaryň biri COVID-19 hastalygy sebäpli saglyk ýagdaýynyň çylsyrmlaşmagyndan soň aradan çykdy. Azatlyk pandemiýa sebäpli Türkiýeden Türkmenistana wagtynda dolanyp bilmedik raýatlaryň 165 tanysynyň 13 aprelde ýzyna getirilip, soňu bilen de Türkmen awadyň karantin zorluklaryna ýerleşdirilendigine habar beripdi. Şol pursat azatlyň habarçylary getirilen raýatlaryň 50-den gowragynda ozal hem saglyk meseleleriniň bolandygyny, olaryň Türkiýe bejerigi operasiýa üçin gidendiklerini anyklamagy başarypdylar. Türkmen awadyň köpürli hastahanasynda itaatlandyrylan karantin zorlugyna ýerleşdirilen şol raýatlaryň arasyndan bir aýal maşgalanyň 19 aprelde aradan çykandygy belli boldy. Azatlyň yerli habarçysy kiselhananyň saglyk işgärleri ol ýerde bejerigi alýan hastalar bilen söhbetdeş bolup, bu paçygaly ölümiň jikmenjiklerini anyklamagy başardy. Merhumyň hosarlary bilen habarlaşmak başartmandygy sebäpli onuň ad familiýasyny aýdyňlaşdyrmakdan saklanýarys. 13 aprelde Türkmen Hawa ýollary gullugynyň uçury bilen getirilen raýatlaryň arasynda böwrek näsazlygyndan ijir çekýän, şol sebäpli de mundan öň Türkiýede operasiýa geçiren bir aýal maşgala hem bardy. Şol pursat koronavirus testleriniň netijesinde başga 5 raýatda COVID-19 ýüze çykarylsa-da, gurrungy gidýän aýal maşgalanyň görkezjileri oňaýsyz netije beripdir. Köp uğurla ýerleşdirilen ol denan özüni gaty erwet duýup başlady. Lukmanlar munyň böwrek näsazlygy bilen bagladygyny çaklap, onu hastahananyň A blogunda dializ guralyna çatyp böwregini arasalap başladylar. Emma hastanyň ýagdaýy kadalaşmady we ol bir hepde ýetmän duşenbe ony aradan çykdy diýip atlandyrmasadygyny soran çeşme 20 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Patanatomiya bölümünde merhumyň için açyp görenlerinde onda asla öýküniň galmandygy anyklandy. Destine täzeden koronavirus testini geçirdiler. İkinci barragda onuň COVID-19'a ýolugandygy ma'lum boldy diýip çeşme sözüne goşdy. Mundan soňra köpürli hastahananyň A bloguny ol ýerde ozaldan bejerigi alan hastalar we lukmanlar bilen birlikde dowlulugyna karantina ýapdylar. Habarçymyzyň maglumatyna görä, ol ýerdäki ähli adamyň gan nusgalary alınıp barlyk üçin aşgabada uradylypdyr. Koronavirus netijeleri belli bolmaýança ähli kişini karantinda saklamak barada netije gelinipdir. Maglumat üçin aýtsak, Türkmen awadyň köpürli hastahanasynyň A blogunda göz keselliler, ýürek infarkt, neurologiýa, toksikologiýa bölümleri ýerleşýär. Azatlyk radiosy hastahanadaky ýagdaýlaryň özgörmegine ýerlemagy dowam etdirer. Galy berse-de bu daşary ýurtlardan getirilen raýatlaryň karantin zorluklarynda helak bolmagy bilen bagly ilkinji ýagdaý däl. Mundan öň azatlyň habarçylary görnüşinden degişli medisina himayatynyň berilmänligi sebäpli azyndan 2 raýatyň onkologiýa hastalygy sebäpli aradan çykandygyny tasdikletmäge başarypdylar. Ýokarky ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden, onuň lewapdaky edarlaryndan şeýle de Türkmen awadyň köpürli hastahanasyndan resmi kommentari almak başartmady. Türkmen häkimetleri häzirki güne çelini hem koronavirusyň ýeki ýagdaýyny da hasaba almadylar. Emma tadyp çykýan maglumatlar soňky bir ýylda ýurtda ölüm hadiseleriniň adaty ýyllardakydan has görelendigini, hastahanalarda ýoğulanlaryň jesetleriniň plastik haltalarda açmasyzlyk şerti bilen berilýän halatlarynyň az däldigini görkezýär. Bu ağırlıkta Amerikanyň Dowlet Departamenti Türkmenistanda COVID-19 pandemiýasy we munyň bilen bagly öňüne alys çärleriniň arasynda Amerikan raýatlaryna bu Merkezi Aziýa ýurduny seýahat etmezlik barada duýduruş ýaýratdy. 21 aprelde çap bolan duýduruşda Türkmenistanda COVID-19 derejesiniň nämelimdigi sebäpli Amerikanyň ýokunç keselleri gözegçilik we öňüne alys merkeziniň Türkmenistan boýunça COVID-19 bilen bagly seýahat saglyk duýdurusyny eglan etmeýändigi hem bildirilýär.